İnni göreyli Resulullah aleyhissalatu vesselam geçen heftede Hazreti Celil'in gurrununa geçendir. Adam tanıyya diysene peygamberimiz. Ey sorat diptir peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Yemen'ne Coraş diyen ulukan şehir var bilyenmiş onun diptir. Sen şuna koşun çekti bar diptir şolovan Müslüman edecek bol diptir. Müslüman mol şu mahal bilen hizmetlerini özde. Bilen merde amallığını özde. Ey cemaat Müslüman mol şu mahal koşun sürmeli abi. Baş ol. فخرج سراد رضي الله عنه بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى نزل بجرش مدينة عظيمة مغلقة. Daşı qalali Ulukon şehirmiştik. Şu peygamberimizin zamanında da Ulukon şehirmiştik Yemen'ne. Daşı qalali giyip bolmayamıştık. Anırdan gelen adam qalan qafsın deyip girmesi giyip bolacak derler. Hazreti Surad ashab-ı kiram menen peygamberimizin dirman şagirdleri ve yarları bilen şu qalan daşını bir aylap olary İslam'a çağırıptırlar. Olar da girjek derlipdirler. Bir aylap muhasere edip qabap durupdurlar. Her yollan Resulullah'ın terbiyet beren yolundan barjak bolupdurlar. Olar imana girmendirler. Gengzat şu Coraş diyen şehirden 2 neferde Medine demiştik şu vaqt. Peygamberimizi görmeyene varttırlar. Bir de zihnimizde, fikrimizde bolsun. 2 nefer Medine-i Münevvere'de şol qalali Coraş şehirden 2 neferde Medine-i Münevvere'de. Ohum yankı sahaba bir aylap qabap saklaptır. Şolar Müslüman etcek bolup olardan hiç kim çıkmani. Ohum yankı sahaba Maktumul İşan näme diye hile hem batırlıktır yerine onu başarmağa kişi gerektir diye. Hile hem batırlıktır yerine onu başarmağına kişi gerektir diye. Yankı Hazreti Surat ve sahaba bir aylap qalan daşında durdu. Kavmuna aydıptır yürüyün gideyliyin deyiptir. Ohum o qalan daşından sıfırlayıp qaydip şotağdan zır qaydan yal edip bir dağın kaptarına Ulukon koşun olup bukunup durupdurlar. Megerde bolsa şu qalan adamlar biz izimizden qawar biz qaçıp barýasmy qadip. Bizin açlıktan, susuzluktan qazamız, naharımız, iýiçgimiz tökünüp izimize barýasmy qadip gelir. Gelsele qawap dipdir, jeng meydana talaýlyň dipdir. Aýdyşy ýaly bolupdyr. Yan qalan içindäki kafir şäher adamlar çolup bula izine qaçıp barýanlar diýip musulmanlaryň izinden qawupdyrlar. Musulmanlar da dağın kaptanına kemin tutup bukunup gözleşip batallarının kafirlerin haberi yok. Ohum evlerinden çıkıp olun häzir amadegisi yok. Ol bir yerde bar musulmanlar tutar deyip bar yerlerde. Ohum qabap jeng meydana girip ul qırılışık bolup musulmanlar qalaba üssem bolupdyr. Gün yaşıp baryan wagtymyşdyk şomuga. Şomuga da 2 sahaba şol Coraş diyen şehirden yankı Medine Yemen'in Ulukon şehrinden Peygamberimizin yanına oturanmıştıklar. Qaw dikkat edeylin. Teberrik okuyup berin. فبينما هما عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عشية بعد العصر إذ قال صلى الله عليه وسلم بأي بلاد الله تعالى شكر. İkidene ol qalan içindäki adamlardan odal gelipdirler Peygamberimiz görmäne. İkinniden soň gün ýaşak wagt Peygamberimiziň mübarek huzurunda mişler. Ohum Peygamberimiz ol 2 nefere aýdypdyr. Ey Yemenli adamlar, bir dağ, bir mantygaň ady barmy? Ady Şükür bolsun. Siziň mantygaňyzda diýipdir. Ady näme bolsun? Şükür. Ol 2 aýdypdyr. ببلادنا جبل يقال له كشر. Onu ya Resulallah bizim mantığamızda bir Ulukon dağ var, ona bir şükür diyemizak, biz ona kuşur diýip aýdýas.
bizim kadimden milletimiz ovamızın adamları ona kuşur diýip ki evvel kap bilen başlaýarlar diýipdir. Peygamberimiz on adyna şükür diýipdi da. Olar näme diýipdir? Şükür däl o dağın adı. Biz bilişimizde o dağın adı kuşur diýipdir. Evvel kap bilen başlaýar diýipdir. Peygamberimiz näme diýipdir? İnnehu leyse bi kuşur, walakinnehu şükür. Yok doğan çıklam diýipdir. On adi koşur däl, ol şükür diýipdir. Şumahal şu dağın adyna şükür da kılly, musulmanlar kafirlere galaba boldy şu dağın başynda, dağın düýbünde diýipdir. Bunu düşünşen akadir. Ol musulmanlar şolon kowmy bilen şu taada qırylşallaryny bilen akda Allah Muhammed Peygamber aleyhisselam'ın qursagyna goýupdyr. Resulullah aleyhisselam görtdiren ýana habar berdi da. Şumahal gün ýaşyp barýa musulmanlar kafirlara üstten mollala diýipdir. Şu dağın adyna şükür dakýan diýipdir. Kuşurdu adyn aýran diýipdir. Bir ikisi düşünşene şu taada Hazreti Ebu Bekir bilen Hazreti Osman Zin-Nureyn radıyallahu anhuma ikisi oturanmış. Ohum şolun kisinin ýanyna bar. Näme wurrin aýtýar Rasulullah diýipdirler. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Osman aýdypdyr. Weyhakuma inna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem الآن ينعي لكما قومكما فقوما فاسألاه أن يدعو الله عز وجل أن يرفع عن قومكما. Düşünüňizde Peygamberimiň näme aýtýany diýipdir. Siziň owaňyň adamsyndan şu taada kafir siziň owaňyň adamsy, musulmanlaryň goşuny baryp bir neçe adamlar gyrdylar siziň owaňyňdan diýipdir. Resulullah aleyhisselam şonu habar berdi diýipdir. Megerde bolsa siz turuň şumahal Peygamberimiň ýanyna baryň. Peygamberimize aýdyň, ya Resulullah, şol jeň meýdan ýatsyn, owamyza agyr ýük düşmesin diýip Peygamberimizden dileň, Peygamberimizden Allah'dan dilesin diýipdir. Ol iki nefer tur akana Peygamberimizin ýanyna barıp ya Resulullah dua et diýipdir. Şu jeň meýdan ýatsyn diýipdir. Bir owamyza agyr ýük düşämasyn diýip. Peygamberimiz aleyhisselam Allahumma irfa anhum hudaya şol joreş kowum kafir häzir musulman bolan akly ýük şolary yeňil bolup düşsün, gyrylşyk yeňil bolsun diýipdir. Şolay diýen görüňüm kaza fil iktifa lil muhaddis Endulusi we kaza fil bidaya li ibn Kesir tarih senetli kitaplarda başy görürüm. Ine bir iki nefer musulman bolup owasyna barıp aýdypdyrlar. Owasy da musulmanly bilen urşan şäherda. Owasyna barıp aýdypdyrlar fil ýawmillazi qala fi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem we fi saati allati zekara sallallahu aleyhi ve sellem. Palan gün hamana düşemme gün ýaşyp barýady. Iki hepde mundan ozal şonu Peygamberimiz habar berdi. Bir adam ýortup gelip habar berip biljekkä telefon ýok, mobil ýok o zamanna Allah gursagyna goýmaly bolýa. Onu biz şu muğu jeň meýdanydyk, biz basyllyk diýipdirler owalarynyň adamlar. Faharaja wafdu Jurash hatta qadimu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fa aslamu ve hasuna islamuhum. Barakallah. Owasynyň adamlary üýşüp, ulu qona adamlar gelip Peygamberimiziň mübarek mehzerini gollaşyp musulman bolup şu owa şodur şu musulman bolupdyr. Musulman bolupdyrlar. Tarihde näme diýär? Wa hasuna islamuhum. Musulmançylykda gaýym durdular. Yani hatta Peygamberimiz dünýeden geçenden soňra kafirlige öwrilip barmadylar diýdik da. Musulmançylykda mydam gaýym durdular diýdik. Hokka etmediler diýdik. Musulmançylykda mäkam durdular diýdik.